Ykbalymdan kemsinip, gece gündüz ağlayan, aşk odunun hoğruna süýen kalwyn dağlayan, bolan umydym bilen haka anam bağlayan, ağır yüküm götäre kuwat versin biri var. Bu dünýäniň alnyndan hergedek men utullum, gaçmaga gurwatym ýok, algap bilmän tutullum. Töhmet oku çennelip, günäsizce atyllym, ajy güni ýeňmäge gayrat versin biri var. Madama gözüm ýaşly, içim ýanýar odalyp, gaynan ýürek sowaman, alham joşýar badalyp. Käşigirym gaýtalap, okuýaryn ýadalyp, höweslice ýaşamaga umyt bersin biri var. Kıyınçılıklar jem bolup, hıryndy kıyın ýolumda, duzak hileden doly, her ýan sagym solumda. Üýt göşüklük göremmok, bu dertlice halymda, dertten gutulur ýaly, şifa versin biri var. Zekin diýer ýürekden, seterlerim gaýnap çykýar, Ykbal ahyny çekdim, kemsinmek göwnüm ýykýar. Bolsady arzularym, göwermän janym ýakýar. Arzu göwerer ýaly, bolky versin biri var. Kerem golun uzatsun, nazaryndan salmasyn, güllenlädik göwnümiz, wagtyndan öň solmasyn. Nesibämiz bagtdan, miwe biçmän ýolmasyn, ýaşan ömrümizi saglyk versin biri var. Türkmen götereýin, adyň dilimden düşürmän, dogdok odundan gora, yanan wagtym bişirmän. Ýaşap bilmen, Allah can, sensiz hiç iş başarman, her bir ädimim üçün pata versin biri var. Autory Hekim Çariyewa, Okan Alparzi Toýçy Hekimow.